Şo ýerde mysal üçin Türkmen sahrada kümmetde Abduljepbar ahun ýa-da şägirdi Abdurahman Jelal kary. Dawut ahun Rahmany men bu taýyk näme üçin geldim bir bir maksadymda siz ustadymyz Jelal ahun tagsyryň bir suratyny goýupsyňda şony ile aýbyny açýaň. Aýyp açmak birine zarar bermek masgaralamak dinde ýok zat. Dinde ýok zat ilki özüň etýäň. Alijan Molla Ali aýyp açmaklyk we-de aýyp açmaklyk kimiň aýbyny açmaly däl. Bir bolýa mesele şahsy men dostlamma obaçylamma hemsaýalamma daş töwereginde biri arak içip gezipýä biri zyna edip gezipýä biri ýene bir zat gezipýä etýän işi diňe özüniňki Emma halka bir zereri ýok. Ol adamyň aýbyny açmak dogry däl. Ol adamyň diňe özüne nesihat bermeli, özüne haýyr-haýyr etmeli, özüne gowulyk etmeli. Emma bir adam bar, halkyň başyna külä geýdirýär. Halkyň hakyny iýenden, onuň-munuň namysyny fesada çekýänden, ony-muny teleke ýola çekýänden, Şoňa meňzeş ýa ähli bedgat bolup, bedgaty oňa-muňa ýaýradyp, sünneti bedgat diýip milletiň alyp düşündirýänlerden. Ady näme? Mähri. Şol Mähri gelinmi? Hawa. Ýoldaşynyň adyny bilýäňmi? Ýoldaşynyň adyny bilemok. Ýok, işgäri ýok. Mähri şo gelniň ady. Hawa. Habibka. Mährijan gowy düşündir. Üç zat etsin, kamerada alyp dur. Şu üç sany kiçijik ele alynýan tesbi bilen ýagy şolara ber. Soň diňlärsiňiz zamun. Habibika. Şu hormaty şolara ýetir inşallah. Ne hormatly bolsun. Amin wa fazly kelam. Reddul Muhtarda Allama Şafi Şami rahmetullahi näme diýýär? Mined-dini Keşfu sidri an kulli käzib diýipdir. Şu-da diýanatdan diýipdir. Bir adam ýalandan şerigatda ýok zady bar edip, bar zady ýok edip, millete şu form gürrüň edip gezipýär. Şu-da diýanatdan näme? Keşfu sitri an kulli käzib, şu ýalançyň perdesini ýyrtmaly diýipdir. Wa an kulli bid'iýin ata bil ajaýib, ähli bedgatyky bedgatlaryny ýöredip, ýok, ýok, geň zatlary getirip, etikat taýdan, amal taýdan Millete ýok zatlar bar diýip düşündirýär, bar zatlar ýok şuny düşündirýär, şolaň perdesini ýyrtmaly, ýöne hakykatyny belli etmeli şolaň diýipdir. Welewla rijalun mu'minuna lehuddimet, çyn hudaýlykly adamlar bolmasa şon ýalak adamlaň öňünde, lehuddimet sewami'u dinillahi min kulli janib, Allah tagalaň dini dargap gider diýýär. Otam şu taýdan aýtjak bolýanym, seň aýtýan gürrüňiňki Men olaň hakynda aýdamda gybat bolsun, aýyp-yzarlama bolsun, ýok gardaş. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Şu musulmanlar Lä ilähe illallah, Beýik Allahdan başga ma'bud we mahbuby hakyky bolmaz diýip aýdýarlar, şol musulmanlaryň üstünden äfet sowup durar diýipdir. Şu Lä ilähe illallah kelemäň bereketi. Ýöne şoň hakyny ýeňil tutsalar, Lä ilähe illallahyň hakyny. Lä ilähe illallahyň hakyny ýerine ýetirmeseler, onda üstülerine azap iner diýipdir. Ýa Resulallah, Lä ilähe illallahyň haky näme bolýar diýipdirler. Lä ilähe illallahyň haky näme bolýar diýipdirler. Onda Pygamberimiz aýdypdyr, Ýazharul amal bi maasillahi azza we jelle, fe la ýunkar we la ýugaýýar, keza fit targib. Onda görüp duň günä edip durlar, haram edip durlar, hiç ýüreginden gyn-da görenak, ýadyna-da düşenak, maňa näme diýip geçirýär we şony aýyraýlyň, şony dogrulaýlyň, şony islah edeýin diýip, eger-eger ýadynda ýok, Şo tüýsli bolsa, Lä ilähä illallaň hakyny bitirmedigiň diýipdir. Lä ilähä illallaň hakyny bitirjek bolsaň, günä haram göreňde, şony bir aýyrjak bolmaly, ýüregiňden gyn görmeli, narahat bolmaly şol günä zada. Öwrenişip gitmeli däl şo günäge diýdigi diýip pygambarymyz aýdypdyr. Oham indi il-günüň içini gözläp görüň, her kim Lä ilähä illallanyň hakyny bitirmese üstüne azap iner diýdi. Lä ilähä illallaň haky näme boldy? Nähýez munkar etmek. Eý jemagat, eý gelneje, eý daýza, eý doganjygym, eý enejan, eý dädem, eý garlym, şul işiň bir biderek zat, şu Hudaýyň söýmeýän zady-ha diýip aýdyp durmaly. Aýtmasaňyz azap iner diýipdir pygamberimiz. Etmeli iş näme? Sen size Jelal Karyň üstüne inäde hem öz kitabyňda ahun aga ýazan zadyň bar. Toba et diýmeli biz şoňa. Biz seni gowy görýäs Jelal Kary diýmeli. Biz saňa mähebbetimiz bar. Biziň şu ýola gelmekligimize, din diýanat ugurda bolmaklygymyza, hawa biz haramyň ähli haramyny senden eşitdik, namähremiň salam bermelerini senden eşitdik. Bir enemiz bilen salamlaşsak salamlaşaýlyň biz aýal dogan bilen salamlaşyp görmäýlik. Arada perde bolmakda senden eşitdik. Näçe dost üýşüpdir, zenanlar bilen bir otagda otyrlar. Äwela zenanlar ol otagda oturmaz, erkek adamlar bir otagda. Şu zatlar senden eşitdik. Bu zatda sen bu-bu şeýdip dur. Alla helefi meselede delil barmy? Aýt, bizde garşy çykjak seni ýamanlaýanlar bar. Ýogsam-da toba et diýip şoňa aýtmaly gardaş. Pygamberimiz jogabyny aýdypdyr. Eý musulmanlar diýipdir. Bir adamlary bir jamaäň içinde gowy iş aýtdaň duruň, haramdan-da gaýtardaň duruň diýipdir. Irräk bir tarap Jelal Kary ussady muhterem bir gürrüň berdi bi. Alaja dogur diýip. Gözbaş ýylanbaş ulaşy alaja zadyň hakynda bir CD gurupdyr. Men-de şoň öň ýanynda bir gürrüň gurupdym ki, şu zatda Henefi mezhepde falan kitap, falan sefe boýunça, falan bap boýunça dogry däl diýip. Onsoň bu tarapdan Jelal Karyň ýaňky gürrüňini eşidip, Weh, bi meň hakymda kepleýämi nämi? Meň aýdan gürrüňimi ters düşünipdirmi näme diýip, men birki nefer bolakanam gitdik barahym kümmede garşy Jelal Kary ussady muhtereme sataşaýyn diýip. Nahudaga habar etmänjek, zat etmänjek bardyk. Oňam şeýle-şeýle bir arzy-hal etdik, biz bir oturyşjak, gürrüň etjek bir aýtjak zatdan bar. Oňam içerik girdik otam. Bir ýanynda bir ýaş oglan-da bardy. Men balajygym sen daşaryk gidäý, biz ikimiz oturyp gürrüňdeş boljak diýdim. Oňam şonda süýjek bilen gürrüňdeş bolduk. Sen gardaş, sen şeý diýipdirsiň, men-de beý diýdim. Oňam aramyzda bir näçe däne nazariýe redde-bedel boldy. Ol bir nezer berdi, otam men bagyşla diýdim, Jelal kary, sen mujtehetmiň ýa mukalletmiň diýdim. Ol hem mukallet diýdi. Sen mukallet diýeli, biz mujtehet-dä. Sen mukallet bolsaň, men-de mukallet. Sen henefi mezhep, men-de henefi mezhep. Sen şu aýtýan zadyň özüňden aýdyp durň men diýdim. Mezhepden aýdyp ber maňa diýdim. Otam men düşünmejek bolup duran adam däl. Düşünişdik, zat etdik, o-da aýtdy, men-de aýtdym, men gardaş bir millete baş bolup barýaň. Allah Tagala hemmejigiň towfyk bersin, sen diýdim, gaýrat et-de şuny aýt diýdim. Hedaýa, dördünji jilt, Faslun fil lubs, kawluhu er-resimede, şi nahy daňmaklyk alajy her bir nah bolsun dandy. Gözbaşy ýylan başyny bir daňmaklyk. Şula dogry däl, kofr diýipdir, ýagny aňrybaş günäkärçilik diýdigi, kafir diýdigi däl. Oň sen şuny millete baş bolup ýaň, sen şuny aýt gaýrat et diýdim. O şeý diýipdir, men tüýjülik bilen-de bir düşünşen ýalak bolup gaýtdyk. Bir adam görseň, dört alamat aýdaýyn diýipdir pygamberimiz. Heý, bahyl bolsa diýipdir. Bahylçylygyndan seň kesiň gulak asjak däl bolsa, aýdyp berme diýipdir. Ondan soňra men goşly sarabanda okaýyp ben, onuň o tarapda bardym. Hulasa näçe gün geçdi, zeň urdum. Ussat näzire boldy, Jelal kary. Aý, onda Amanjan öwrüläp tak gelmä bor diýýä. Men näme gelip gelmän diýdim. Aý, sen gelip gitdiň, bu tasyny ala tozan sallady diýýä. Ýok, gürrüň salla diýýä. Nämeden çürim? Heý, şony getirmeli-ä, bir zat diýip, muň daş-töweregine agram beripdirler-dä. Men-de diýdim, Jelal haý diýdim, men nauzubillä diýdim. Dinden çykan bolup barsam, kafir-de bolup barsam, siz meni hedaýat etmeli dälmi meger diýdim. Aý, bular muňa düşünýämi näme diýýä. Sen pitak diýeni geljek bolup berme diýdim. Bolýa diýdi. Ýüregi-de aýarlajak. Seň kesiň tutmana ýüregi etjek däl. Sen-de bilýäň şony. Milinmäň şoň üstünde. Imanyň şony aýdýar, şol adama aýtsaň, bahylçylygyndan seň kesiň gulaşjak däl. Nji, We dünýä mu'sara. Ahyret näme, dünýäm bolsa bolýar diýse, aýdyp börme diýipdir. Biziň günümiz musulman doganlarymyz şu bolagly. Gynansak-da, ýagşy niýetli adamlar bar. Emma töweregindäkilerden zatlardan çekilip-de, şu suratynda bar ahym, baraňda bir düşünşän ýaýa, düşünşäýen ýalak, açylyşajak ýalak, Bir haky hak diýäjek ýalak, emma gynansak-da, janyby daş-töweregindäki gürrüňler sebäp bolýar-da, şu gürrüňler şeýle basyr-basyr etýändir dogruda. Dördülenji, We i'jabu kulli zi ra'yin bi ra'yi, Özüm bilýän men diýip beren özüm bilýänlerden bolsa aýdyp ýörme diýipdir. Fe aleyke nefsek, özüňe gaýym bol aga şonda diýipdir. Görýäňmi? Özüňe gaýym bol diýipdir. Sen olaň yzyna düşme. Özüňe gaýym bol. Hala gatnaş, hala bile oturyş, turuşma. Hulasy özüňe gaýym bol zarurat ýagdaýlarda. Bize towfyk bersin, bize şoşy bolup bersin, men gara gaýgym, meň ýüregimde ýekeje birje gaýgy bar. Men başga zady gaýgy edemok. Men gaýgym ýekeje birje gaýgym bar. O-da näme? Alla menden razymyka, narzamyka, men bilemok şony. Maňa ol oň gaýgysy. Milletiň kefi, aýdan gürrüňi ýamanlaýarlar, gybat edýärler, töhmet urýarlar, hol on bäş metr aňyrdan geçýär. Gylym-da gymyldana. Men-de gorkuda aýtjak bolýanym, men-de gaýgyda. Bu däki men oňa bir zat diýip özüm jenneti diýen ýok babajan. Adamzat Pygamberimize Hudaý Tagala näme diýipdir? Pygamberimize Hudaý Tagala Welewla en tebbetnäke Eý Muhammedi Mustafa eger biz seni sabyt gadam saklamasak, eger biz seni mana towfygyny berip durmasak, lakat kitde terkenu ileýhim şeýen kalile. Sen-de kafirlerden ýaňa meýil ederdiň. Hudaý Tagala bize-de towfygyny almasa. O bendäni çeken rehmetleri biz ondan inkar eden däl. Emma bärde lommaý-lommaý ýalňyşlar bolupdy, şo bendäň dolanmakdyr. Alla sen bize towfyk ber. Alla ýaramyz bolsun. Bor ahuna. Bor.